Avtomobillerin adamynyň durmuşyna diňe bir uly hökmünde däl, eýsem onuň sirdaş dosty we ykbalyny üýtgedip biljek iň ýakyny bolup bilýändigini baradaky suwtnama bir waka. KFC kompaniýasyny döreden, KFC'ni bilýän teňe ýylgyrýan ýüzü bilen tanalýar hemmemize. KFC kompaniýasyny döreden Harland Sandersyň ömür döredijiligi we minýän Ford avtomobili barada. 9 sentyabr 1890-njy ýyl Harland Sanders Amerikanyň Indiana ştadyna dogulmana taýardy. Ýöne gynansak da Harland Sanders intek doguljak bolup durka dünýäniň ähli problemleri şoň başyna ýapyşýan ýalyk dogulmakda kynçylyk çekýärdi we Harland Sandersyň kakasy zordan doktorlara haýyş edip getirip ýetişýär we doktorlar Ford avtomobilini şol döwrüň iňinden balnisalaryna paýlanan avtomobilini Ford modeli T modeline akşeýerler gelip ýetişýär we şeýlelik bilen Harland Sandersy tagamanja dünýä ýindirýärler. Öýünni dünýä ýindirýärler. Harland Sanders ýaňyr 3 ýaşynda kakasy fermada aýagyny döwdürýär. Aýagyna uly tramway alyp işläp bilmejek ýagdaýa geçýär. 1895-njy ýylda bolsa ýaňyr 5 ýaşynda Sanders'ın kakasy aradan çykýar. Şol aýagyny alan tramway sebäpli. Inni maşgala gününden garyp düşüp başlady, gününden aç galyp başlady. We ejesi öz maşgalasyny eklemek üçin özleriniň ýaşaýan ýerinden ören uzak ýerde ýerleşýän tomatny zawody işe girýär. Ejesi şol tomatny zawody işläp zordan hepde bir gezek öz çagalaryny görmäne gelip bilýän ekenler. Çagalar näçe günnäp aç galýan wagtlary bolupdyr. We ýaňy bir kiçijek Sanders'ın boyunna öz jigilerine 2 tane kiçijigine seretmek borcu düşýär. Ina tanyň wezipeleni intek ýaňy bir kiçijek 5-6 ýaşly çaga wagtynda çagalary ýunup ardandyrmak we çagalary nahar bişirip bermek wezipesi. Fermer bolandygy sebäpli öýdäki bar bolan zatlar, bar ýogy towuk we ýene şoňa meňdes bir näçe buruşlar ýene bir zatlar başga öýde iýmäne adam ýokdy. Indi Harland Sanders bolsa öz jigilerini aç goýmalyk üçin her gün towugy her kile gedip bişirjek bolýardy. Çagalar bolsa günde towugy ýeti gelen okdy. Harland nämetjegini bilmän bir gün burç goşup, bir gün bir kile ütgeşip tagamna bir zatlar çykyp, garaz öýünde bir ýerlerde bir zat bar bolsa şo towugyň üstüne goşup bişirjek bolýardy. Özü şol wagtlar dünýäde hiç kimin etmedik resept towuklaryny bişiripdi. Ýöne bu zatlardan özüniň hem habary ýok. Ýaňy bir 12 ýaşyna gelende ejesi durmuşa çykýar we kakalygy Harland Sanders'a görkezmeýän güni galmaýar. Onu kemsidýär, erkeklik mertebetini kemsidýär, dyýda çöktürýär, urýar, söwýär, daşarda sowukda goýýar. Gara öňüm ýaşan ömrü ýok, kakalygy ondan beter durmuş görkezýär. Özüniň okuw durmuşyna da zeper ýetirýär, sebäbi maşgalada ýaşaýan uruşlarda, walar okuw baran saňam ýene şowar durmuş, ýene de okuwda da uruşýar, ýene bir problemler bilen garşylaşýar. Harland Sanders 13 ýaşyna barana ähli problemlerden ýa-da okuwdan hem gatýar, öýünden hem gatýar. Daýtynyň ýanyna demir ýol biletlerini satýan ýerde işlemäne durýar. Ýaňy bir 13 ýaşly çaga sowukda daňdanyň giýjän sowuklaryna bilet satýar, bir näçe adamlara tramwaýlyň biletlerini, poýdyň biletlerini satýar. Muň üstüne tramwaýlar we poýdlar gelenden soň oň içiniň arasdaçylygam elbetde Sanders'ın boyunna galýar. Gören kyn durmuşlary ýaşap başynan geçirýär. Demir ýol işinden hem çykýar, köçet pürýänçi bolup işleýär. Bir ýerde ýaş oglan üçin işlemäne mümkinçilik döredilen ýeri bar bolsa, şol oglan işläp çykýar. Ýöne gynansak da hemme baran ýerinden gowulýar. Näme sebäpden? Normal maşgalada ulanyp bilmedi. Okuw durmuşy gowdal, maşgala sistemasy gowdal. Garaz medeniýet we edim gylym diýilýän sistemalaryny özüniň aýtmagyna görä medeniýet we girim çykymy hiç ýagdaýda bilemokdym we adamlar bilen dogry düzgün normal gürleşmäne başaramakdym. Ýüregimdäki duýguny dilime getirip bir adama düşündirmäne de dilimdäki söz waýlygym ýetenokdy diýip aýdyp berýär. Öz çagalyk döwür üçin şol sebäpden işlerden gowulýar we bir näçe adamlar bilen uruşup problemlaryň üstünden barýar diňe. 15 ýaşyna gelende şo sistemalardan, şo bir uruş döwüşlerden ýa-da we dokumentarny ýagdaýda öz ýaşyny uly görkezýär we öz ýaşyny gulluk ýaşyna ýetirýär. Gulluk gidip gelýär. Gullukda da Sanders'ın görengini ýok. Gelgirmalam da bolýan gullukda da gün ýok.
Ol aslında gulluk edeyin deyip gidýär ýöne muňa şol ýerde kemsizýärler, hatda ýaragan bermeýärler, at ýataklarda at ýatagy arasalaýançy gidip berýärler. 1910-njy ýylda ahyry durmuşynda bir adajygan bolsa gün ýola düşüp başlaýar. Harlan Sanders 1910-njy ýylda öýlenýär, maşgala gurýar we iki sanam çagasy bolýar. Şol döwürlerde gündüzleri demir zawodunda işleýär, gijeleri bolsa çasny ýagdaýda, tölegli ýagdaýda Universiteti hukuk fakultetini okap başlaýar. Indi gündüz işleýär, gije hukuk fakultetini okuýar. Şol döwürlerde öý kireýine ýaşamana da, öý alyp ýaşamana da pulu galmaýar. Maşgalasyny wagtlaýyn, kakasy öýüne iýberýär. Özü bolsa bir näçe ýyllap ýeke ýaşaýar. Hukuk fakultetiniň diplomasyny alandan soň çasny ýagdaýda aklawjylyk wezipetine eýleýär. Aklawjylyk wezipetine eýlenden soň durmuşy bir adajygan bolsa gowulanýar, çağalaryny we maşgalasyny öz ýanyna alýar. Bu ýerde de kän bir uzak gidip bilmeýär, özüniň aklamaly wezipetine kilendi diýär, öz kilendi bilen uruşýar, ýumruk-ýumruga uruşup suut gidip oturýar. Garaz edip aklawjylyk wezipetem diýip götür tamamlanýar, peçatlatylýar, aklawjylyk wezipetine işlemeler. Buňa müsissini ogly yaraman başlaýar. Ogly sary getirme kesellerini keselleýär. Derman däri ýetişdirmäne Harlan Sanders'a pulum galanyk şeýlelik bilen ogly aradan çykýar. Ogly aradan çykandan soň öňüme bir depressiýa düşýär, durmuşda men gazanan dadym ýok diýip üstüne aýalym muny taşlap gidýär. Aýalyna ýalvar, ýa diýle çökýär. Menem bir gün baý adam bolaryn, men maşgalamy taşlap gitme, men ýanymda bol, maňa ýolbaş bol diýä. Aýaly bolsa, şu gün üçin men saňa çydap ýaşadym, indiden soňam hiç zat başarmaýan diýip Harlan Sanders'y taşlap gidýär. Şeýlerik bilen Harlan Sanders'yň durmuşynda hasam meter kynçylyklar başlaýar. İş reklamalaryna serede oturýar, bir iş tapýar we elindäki soň kujak alan puly taksi taklap gazetdäki adresi görkezýär. Ýolda barýaka menen taksitam problema bilen öçüp galýar şol ýolda. Yer ýumruklap maşindan düşýär Harlan Sanders'yň iň soňky puluna taksi taklady, saklan maşinam men durdy şo taýyp. Maşindan düşýär we ýygyna sereden wagtynda ýene de bir obýewleniýa göze düşýär. İşgär gerek diýen reklama göze düşýär. Bir kafede gap ýuwjy bolup işgär gerek, şol kafeye girýär. Kafeye girenden soň şol kafede gap ýuwýar, şol kafeýiň içinde de ýaşaýar. Ondan soňra power bolýar, powerdan soň şef power bolýar, şef powerdan soň menejer bolup işe başlaýar şol kafeýiň içinde. Ol kafeýinde bir näçe kafeler boýunça ösüp başlaýar we bir küç sana kafeýiniň glawny menejer wezipetine eýleýär. Indi Sanders şol menen taksitam Ford modeli ýolda stuk berýärmi bir zatda durýar we durmuşyndaky täze başlan işine gollak berýär, täze giripjek işine gollak berýär. 65 ýaşyna çenlik kafelerde menejer bolup işleýär we 65 ýaşynda sagaman pensiýa çykýar. Ilkinji gezek hökümet tarapyndan berilýän pensiýa ulhuwy bilen ylgap pensiýasyny almana barýar, baryp elini alan şu adam $105 çek oturup seredýär. Bütün ömrümü $105 üçin harçladym. Bütün ömrümde gazanan dadym ýok diýip bir agaja ýaplanýar, götüni ýerde goýup Jüzündäki bloknoty çykarýar we öz çağalaryna wesiýet etjek bolýar. Ýekeje çagasy galýar, öz aýalyna zadyna bir wesiýet ýazjak bolýar. Näme üçin wesiýet ýazmaly? Indi özüni öldüresi gelýär. Özüni helaklemegiň bäri ýanyna özüniň ýazyp oturan wesiýetine öz jigleriniň aýdan sözi kulagyna gelýär. Öz jigleriniň aýdan sözi näme? Sanders, sen dünýäde iň süýji towuk pişirýän dogan köp sawwalyp jigleriniň her nahar pişirenäki aýdan sawwalsynyň kulagyna gelýär we özüne şeý diýär. Men şunça wagt ömrümi biderek ýaşapdyrym. Men näme edip bilmeýänem bolsam, ýekeje iň gowy edýän adamma we dünýäde iň süýji towuk pişirýän diýär. We özüniň iň soňky galança pulu we öz dostlarynyň alan qarz gowruk üýşüren pulu bilen $87 eline pul üýşürýär, bir näçe towuk alýar, şol towuklardan özüniň bişirip bilen reseptini bişirýär we goňşularyna, ýakynlaryna we tanşylaryna paýlap başlaýar. Hemme kişi tarapyndan isleg bildirilýän, ören, süýji tagam diýip kabul edilýän towuk şo ýerde dörýär. We hemme kişiň isleg bildirilýän towugy bolýar, bir näçe pullar gazanyp başlaýar. Özüniň ilkinji gazanan bir belli bir mukdardaky pul bilen
Helki taksi maşina minne taksi durda iň soňky pul bilen şol taksiň maşina alýa 1946 model Ford avtomobilini satyn alýa. Indi Ford avtomobili men durmuşymy ýetgetdi. Men ýene şu maşina aljak diýip şol maşina satyn alýa. Ýüregine bir maksat dörýär. Men öz bişirýän füýji towuklamy bir kafede sataýyn we kafede satsam hasam gowy ýerdeji gazanaryn diýip. Ford avtomobiline minýä tutuş Amerikada bir ýerde kafe bolsa aýlanmana başlaýar. Teklibi näme? Men size tovugumy bereýin, klientleriňiz şol tovugy iýse, bary ýogy 50 sent men dolýamy berseňiz bolýar diýär. 2 ýylyň dogamyna özüniň gazananja Ford maşynyna tutuş Amerika aýlanyp çykýar. Öz maşynyna ýatyp durýar, şol maşynyň içinde ýaşaýar, şol maşyny bilen dostlaşýar. Ýekeje dosty bar, olam diňe şol Ford avtomobili tutuş Amerikada 1008 sana kafe aýlanýar. Gözüňize gelýärmi? Hiç kimin başarmajak özüňizden bolsaňyz bir kafe ýa ýene bir tane ýere işe girjek o baraňyzdan soň at gazaltaňyz işejek gelip ýatýaňyz ýöne bul adam 1008 sana kafeň gapysyny kakýa we 1008-den hem at gazalýar 1009-njy kafeňiň karay bilen bilen kafesini kakanda olam şertnama alaşýarlar ýa-ni şertnama boýunça 50 sent girdiýiji gazanmaly. Ören gysga var. Ýa-ni bir ay boldy diýilen wagtyň içinde kafe gelýän klientden 90% diňe şol bişirilen towy talep edýär. Çelelik bilen özüniň ýene-de täzeden gazanan pullary bilen ilkinji kafeýatyny açýar. Açan kafeýatyna da KFC diýip at bolýar. KFC, Kentucky şo ýaşaýan ýeri fried chicken gowurlan Kentucky'da gowurlan towuk manysyna KFC özüniň ýüzüne goýar ýylgyryp duran. Takallıca ýaşuly ýüzüne goýar, diňi tanıyan logamy şonda dörýär we şeýlelik bilen bul kafede oja pul gazanýar. Indi bütün ömrüne bul adam pul sowuk görmedi, gözüňe gelýär, öýtgeşe pulum gazanyp görmedi. Bar bilýändädi, durmuşyny ýekeje gazanan üstünligi kafe açdy we pul gazandy. Pul gazansa indi kafe açýar. Pul gazanýar, kafe açýar. Bar işi pul gazansa kafe açmak 5 ýylyň içinde Amerikaň 4 günde yerleşýän 100 näçe tane kafeleri bilen ören tanalýan KFC ady bilen tanalýan bir biznes zanjyryna öwürilýär. We 1960-njy ýylda bolsa 1960-njy ýylda özüniň gurnan kafelerini satma kararyna gelýär. $2 milyon öz kafesini satýar. John Brown Jr. diýen adama kafesini satýar we özüniň logosyny şol kafelerde ulanylýanlygy üçin her ýylda $250,000 pay gelýär. Ka açyk şo ýerlerde reklam edýär, ka bir ýygnaklary barýar, özüni görkezýär we öz ýüzi bilen ýylda $250,000 pul gazanýar. $2 milyon satýar, ýöne şol döwrüň altyn bahalary bilen häzirki altynyň bahalaryny deňeşdirilende şu wagtky $19 milyon barabar summada şol kafelerni satdy diýär. Indi bugünkü günümizde KFC kompaniýasy 105 döwletde 15.000 toçkosy bolan işläp duran gyzgyn 15.000 sanak toçkosy bolan kompaniýa öwürilýär. Elindäki işgärlerin sany bolsa 750.000 sanak işgär bolan KFC kafesi. Biz mundan näme alhamarlyk? Men şeýle bir zat alhamarlym bolanok diýilýän zat ýok durmuşda. Sen isleseň durmuşda bolar. Ýöne adamlar bilen gatnaşyp özüňi alyp barmak, medeniýetli bolmak we maksada okunluk bilen alyp bolmajak zat ýok. Şu ýerde men birazajyk özüm barada aýtmak isleýän tanaýanlar we has dogry meni birazajyk tanamaýanlar üçin meni diňe maşinlarda görüň berýän diýip tanaýarlar. Aslında men zenanlaryň saçyny boýaýan parikmaker master. Onu veren bolsaňyz meni hiç haçan hiç bir markany we hiç bir zady reklam edemek diňe öz bizneslamy, öz markalamy reklam edýän. Hatda öz markamam kan reklam edemek bir nazar komandasyny. Şu ýerde de ýakyn ýoly bir reklama goýuldy. Şol reklama meniň guran programmam Sagamanja dyny işläp başlady birazajyk. Şu ýerden isleýänlerden satyn alyp şu ýerlerde zat goýup bilersiňiz. Bu programma barada da dolu derejede şu sistemany işe goýamdan soň giň işleýin size düşündirip berer. Şu videoda siziň ýüregiňizdäki galyran täsiri barada kommentarda ýazmaňyzy sizden soraýan. Onu biziň bilen galyň, like basmagy, patpisa etmegi ýadyňyzdan çykarma.